Merkezi Aziýada uglevodorod serisilerini öndürýän iň iri iki ýurt Gazagystan we Türkmenistan newit we gazyň alternativ üpçün edijileri baradaky dünýä derejesindäki çekişmeleriň merkezine düşdi. Amerikanyň we Israýlyň Irana garşy darbalary hemde Tehranyň jogap hüjümleri dünýä energiýa bazaryny sarsdyrýar. Dünýäde öndürilýän her 5 barel newitiň biriniň geçýän urmuz bogozy iş ýüzünde yapyldy. Brent markaly newitiň bahasy bir bareli üçin $120 çelini ýokurlandy. Ýewropada gazyň bahasy bolsa tas 2 esse gymmatlady. Merkezi Aziýada uglevodorod öndürýän iň iri iki ýurt bolan Gazagystan we Türkmenistan alternativ üpçün edijiler baradaky dünýä çekişmeleriniň merkezinde galdy. Olaryň newit we gazy hiç bir deňiz bogozundan geçmeýär. Olaryň geografiki ýerleşisi birden artykmaçlygy meňdäp başlady. Emma nazary peýda bilen hakyky ýagdaýyň arasynda ýok infrastruktura we bozup bolmaýan ylalaşyklar bar. Gysyň soňky gününde Amerikanyň harby howa güýçleri we Israýil Iranyň çägine bilelikdäki zarbalary urup, ýolborsyň guruldysy we Epic Fury operasiýalaryna başlady. İlkinji sutkada Israýlyň takminan 200 söwes uçary, 1200 bomba ulandy. Bu Israýlyň harby howa güýçleriniň taryhyndaky iň uly söwes uçuşy boldy. Zarbalaryň netijesinde Iranyň ýokary lideri Ali Khamenei we bir näçe ýokary derejeli resmiler öldürildi. Jogap destine geldi. İslam Rewolýusiýa gorukçylary korpusy Israýla, Seýlehim Birleşen Arap Emirlikleriniň, Kataryň, Bahreýniň, Saudi Arabistanynyň, Kuweytiň, Iragyň we Ýordaniýanyň çägindäki Amerikan bazalaryna garşy raket we dron zarbalaryny amala asyrdy. Bir näçe sagadyň dowamında korpus radio arkaly duýdurys berip, dünýäniň iň iri newit arteriýalarynyň biri bolan Ormuz bogozundan indi bir geminiň hem geçip bilmejekdigini aýtdy. 2 martda bogoz arkaly geçýän gatnaw 70 götürüm azaldy. Sondan bäri krizis hasta çuňlaşdy. 4 martda gorukçylar korpusy bogoza dolu gözegçilik edýändigini iglan etdi. 7 martda 2 tanker dronlar bilen hüjüme tezewar boldy. 8 martda Israýil ilkinji gezek Iranyň newit dehgalaryna zarba urdy we Tehranda ot derýasyny döretdi. 10 martda bogozyň minalanyndygy barada maglumatlar peýda boldy. Şol gün Amerikanyň harby deňiz güýçleri Iranyň 16 tany mina goýucu gemisini ýok etdi. Newit bazary sarsgynlara üren ýiti reaksiýa berýär. Dünýä newitiniň takminan 20 götürüminiň geçýän Ormuz bogozynyň fizik taýdan pitiklenmegi sebäpli Brent markaly newitiň bahasy 9 martda bir bareli üçin $73 $120 çykdy. Muňa ammarlaryň dolmagy sebäpli Irakda we Kuweytde ölümçiligiň toktamagy, Seýlehim Iranda, Saudi Arabistanyňda we beýleki ýurtlarda newit infrastrukturasyna urulan zarbalar hem goşuldy. Post-Sowet barraglary boýunça Turan merkeziniň direktori Joseph Epstein häzirki energiýa krizisini taryhdaky iň uly krizis diýip adlandyrýar. Bu krizis häzir Howpatsyndaky üpçünçiligiň meçhuri boýunça 1973-nji ýyldaky embargodan hem uly bolup biler. Şol wagt Arap embargosy bazardan günne takminan 4-5 milyon barrel newiti çykarypdy. JP Morgan'ın bakalandyrmagyna görä, Hormuz bogozynyň yapylmagy sebäpli önümçiligiň we eksportyň azalmagy bir näçe hepde içinde günne 4 milyon barrelden hem geçip biler. Partaýlyk döwletleri ammarlardaky gorlaryny kotaryp önümçiligi togtatmagy mejbur bolsalar, beýem Kuweytde we Irakda bolup geçýär. Üpçünçilikdäki umumy bökdönçlik häzirki zaman newit bazarının entek ýüzüýüz bolmadyk derejesine ýetip biler. Diýip bilermen aýdýar. Joseph Epstein bu ýerde möhüm tapawudyň hem bardygyny belleýär, ýagny ursuň dowamlylygy. Eger Iranyň harby deňiz we raket mümkinçilikleri ýeterlik derejede gowşudylsa we bogoz täzeden açylsa, bazarlar kim-kimden kadaly ýagdaýa dolanyp başlar. Emma
Aziya üçin Aýratynna Hindistan, Yaponiya, Günorta Koreya, şeýle hem suwuklandyrylan tebii gaz import edýän Günorta we Günorta Günnowar Aziya ýurtlary üçin gysga möhletli agry ören ýiti duýulýar. Bu ýagdaý 1973-nji ýyllaky tejribe has golay. Üpçünçüligiň fiziki yetmezçiligi üstesine de bahalaryň inflasiýasy. Hut şu şertlerde Merkez Aziýanyň strategik ähmiýeti birden ýokarlanýar. Sebäbi ol hiç bir deňiz bogazyna bagly däl, gury ýer alternatiwasy bolup durýar. Deyip Epstein düşündürýär. Amerikanyň prezidenti Donald Trump'ın eden bir näçe beýanatyndan soň newit bahalary pite gaçdy. Ol ursuň tas gutorandygyny aýtdy we bahalar 30 götürüm çemeti pite düşdi. 11 martda Brent bir bareli üçin takminan $88 derejesinde durnuklaşdy. Bu Halkara Energetika Agentliginiň bazary taryhdaky iň uly strategik gormüçwerini çykarmak meýilnamalarynyň fonunda bolup geçdi. Gaz bazary hem az ýan çekmedi. Dünýäde sowuklandyrylan tebii gazy eksport edýän iň uly toplumy dolandyrýan Qatar Energy kompaniýasy 2 martda önümçiligi toktatdy we force majeure eglan etdi. Goldman Sachs muny dünýä üçinçiliginiň 19 götürüminiň ýitirilmegi bilen deňeşdirdi. Ýewropada gazyň TTF bahasy 90 götürüm ýokurlandy. Urus başlanandan soň ilkinji 48 sagatyň dowamında deňiz ätiýaşlandyrjylary part aýlygy boýunça harby töwekkelçilik polislerini ýatyrdylar we ätiýaşlandyrys bahalaryny ýokurlandyrdylar. İran'ı boğazy minalamak hem zerur däldi. Oňa newtiň we gazyň tranzitini ätiýaşlandyryp bolmajak ýagdaýa getirmek ýeterlikdi. Biz göni efirde dünýä newit sowdasynyň takminan 20 götürüminiň we suwuklandyrylan tebii gazyň sowdasynyň hem takminan 20 götürüminiň bazardan iş ýönüne çykarlyşyny görýärdi. Bir deňiz blokada sebäpler. Eýsem arzan dronlar we ätiýaşlandyryş bazarının şoňa bildirýän reaksiýasy sebäpli bolýar. Deyip Epstein aýdýar. Urus alternativ üpçün edijileriň ornuny güýçlendirdi. Ilkinji nowbatda da Russiýanyň kyny. Sebäbi ol energiýa krizisiniň esasy peýda görýänleriniň biri diýilip atlandyrylýar. Häzir Moskwa gara altynyny urus başlanmazydan öňküsinden tas 2 qymmada satýar. Amerika sanksiýalary gowşadyp Hindistany Rus çyýgmalyny satyn almak boýunça çäklendirmelerden boşatma berdi. Bloomberg bolsa ýakyn hepdelerde Moskwanyň newit girdijeleriniň epesli ýokarlanmagyny çaklaýar. Mümkinçilik penjiresi part aýlygyndan daşardaky beýleki newit üpçün edijileri Amerika, Kanada, Norvegiya we belli bir derejede Azerbaýjan, seýlehem gaz öndürjileri Amerika, Awstraliýa we mümkin bolan Gündoğur Afrika üçin hem açylýar. Merkezi Aziýanyň ýurtlary, hususan da iri neft gorularyna eýe Kazakystan we Gaza we Türkmenistan nazary taýdan alternativ üpçün edijileriň arasynda bolup bilerdi. Emma bu ýerde bir emma bar. Kazakystan dünýäde newit öndürýän 10-njy iň iri ýurtdyr. 2025-nji ýylda önümçilik 99,6 milyon tonna ýetdi. Bu netije köplenç tengiz taslamasynyň giňeldilmeginiň tamamlanmagy bilen bagly boldy. Bahalaryň partlamasynyň fonunda Kazak newit kompaniýalarynyň gymmatly kagzylarynyň bahasy ýokurlandy. Kasa birjasynda Kazmunay gazyň paýnamalary 10 götürüm, Kaz Transoil'ın kılları bolsa, ursun ilkinci günlerinde 5,5 götürüm kımmatladı. Häzirki pursatyň esasy ironiýalarynyň biri hem şu. Bir hepdeniň dowamynda newit bahasy takminan 35 götürüm ýokarlandy. Brent bir barrel üçin $92 geçdi. Ve Kazakystan ýer newit öndürji hökmüne nazar taýdan ägirt uly goşmaça girdeji almaly ýaly. Emma ol muny edip bilmeýär. Sebäbi eksport infrastrukturasynyň işi dolýan ýaly petiklenipdir. Kazakystanyň newit eksportynyň takminan 80 götürümi KTK gaz geçirjisi arkaly gidýär. Kaspi turbo geçirjisi konsorsiumy Kazakystanyň
günwatar sebitlerini öndürilýän Neviti, Astrakhan, Kalmykia we Krasnodar ülkesiniň üstünden Novorossiyskdäki deňiz terminalyny ýetirýär. Ol ýerden çiğmal tankerleri bilen dünýä bazarlaryna uğradylýar. Bu infrastruktura 2025-nji ýylyň noýabryndan bäri Ukraina dronlarynyň zarbalary netijesinde çynlakay ziýan çekdi. Her wagtda deňiz terminalynyň 3 drolgosynyň diňe biri işleýär. Diýmek bahalar sebäpli emele gelen artykmas girdiji kagazda bar. Emma Kazakystan ondan peýdalanmak üçin bazara ýeterlik möçberde nevit çykaryp bilmeýär. Diýip Turan merkeziniň direktory aýdýar. Joseph Epstein bolup geçýän ýagdaýlaryň Kazakystynyň guruluş taýdan gowşuklygyny görkezýändigini, onuň artykmas girdijileriniň ýeriň astynda galýandygyny, sebäbi eksportyň diňe bir koridora uly derejede bagladygyny aýdýar. Şol bir wagtyň özünde ýakyn gündogurdaky urus ýagdaýy tizleşdiriji faktor hökmünde çykyş edýär diýip Epstein belleýär. Özünün sarp edýän nebitiniň takminan 40 götürümini Ormuz boğuzu arkaly import eden Xitay indi Merkezi Aziýadan ilkinji nowatda Atasau Alasankow nebit geçirjisi arkaly Kazakstandan üçünçüligi berkidip almakda ören gyzyklanýar. Bu güýçli utgaşyk bir tarapdan Kazakystanyň basyşy, beýleki tarapdan Xitaýyň islegi, emma möçberler çäkli. Atasau Alasankow dol görnüşinde ulanylsa da KTK-nyň möçberiniň diňe kiçi bölegini geçirip biler. Mundan başga da degişli infrastruktura, gaýtadan işlemek, şahalanmalar, demir ýol baglanşyklary herlikçe iri öwrümli tiz geçiş üçin taýýar däl. Hereketiň uğry düşnükli, emma üýtgeşmeleriň tizligi aýlar bilen näl, ýyllar bilen ölçenilýär. Diýip bilermen aýdýar. Häzirlikçe OPEC Plus Kazakystanyň kwotasyny günde 10.000 barel artdyryp, aprel aýy üçin 1.579 milyon barele ýetirdi. Dünýäde tasdiklanan gaz gurulary boýunça 4-nji orny eýeleýän Türkmenistan aýratyn gowşak ýagdaýa düşdi. Urus onuň eksport logistikasy üçin möhüm ulgamyň özüni sarstyrýar. Aşgabatyň Tehran bilen energiýa gatnaşyklary çuň hasaplanýar. 2026-njy ýylyň fevralynda urus başlamazyndan diňe bir näçe hepde öň taraplar 20 milyon tonna transit we iki taraplaryň sowdany 5 milyard dollara ýetirmek maksadyny goýdular. Türkmenistan Iran bilen barter ulgamlaryny ulanýar. Olaryň çäginde Tehran gazyň tölegini azyk üçünçüligi arkaly ýerine ýetirýär. Gaz boýunça swap alasyklary aýratyn möhümdir. 2021-nji ýylda Iran, Türkmenistan we Azerbaýjan bilen 3 taraplaryň alasyga gol çekdi. Oňa laýyklykda Türkmenistan ýylda 1,5-2 milyard kub metr gazy Saragda Iranyň terhidine berýär. Iran bolsa soňa deň möçberdäki gazy Astara terhidinde Azerbaýjana tawsyrýar. Hut şu mehanizm arkaly Türkmen gazy ilkinji gezek 2025-nji ýylyň mart aýynda Türkiýe ýetip başlady. Bu üçünçülükler Türkiýanyň energiýa howpsuzlygy üçin ören möhüm diýilip häsiýetlendirildi. Sebäbi Ankara Ýewropa üçin gazyň alternativ üçin edijileriniň birine öwrülmek isleýär. Indi bu mehanizm bozuldy. Special Eurasia'nyň bellemegine görä, eger Iran transit merkezi ýa-da azyk boýunça barter üçin edijisi hökmünde çykyş edip bilmese, Türkmenistan maliýe we logistik krizis bilen ýüzbeýdi bolar. Epstein şeýle diýär. Eger Iranyň infrastrukturasynyň ýagdaýy yaramazlaşsa ýa-da transit mümkin bolmasa, Türkmenistanyň gaz eksportynyň ýeketek manyly uğry Xitaýa gidýän geçirji bolup galar. Bu bolsa onuň başdan sogmak finansiýal garaşlylygyny hasy güýçlendirýär. Şol bir wagtyň özünde Ýewropada gaza bolan isleg ýokary derejäge ýetýär. Russiýanyň Ukraina çözmegininden soň Ýewropa belleşigi 2027-nji ýylyň ahyryna çelini Rus gazynyň importyny doly gadagan etmek barada ılalaşdy. Ýewropa amarlary bolsa bary ýogy 30 götürüm doly. Bu geçen ýylyň 40 götürüm derejesinden hem pes. Ormuz krizisi hem bazary katarly, suwuklandyrylan tebii gazyndan mahrum etdi. Şol bir wagtda Azerbaýjanyň üstaşyr gaz geçelgesi öz netijeleligini görkezdi.
Azerbaycan 2025-nji ýylda 25,2 milliard kubmetr gaz üpçün etdi. Şolaryň ýarysyndan gowragy Ýewropa bilelesigne uğradyldy. Ýewropadaky gaz etmezçiliginiň bir bölegi türkmen gazy bilen ýapylýarmy? Joseph Epstein bu meselede şüpheli garaýar. Nazar taýdan hawa we siyasi itergi hiç wagt her kýaly güýçli bolmandy. Türkmenistan dünýäde gaz gorlary boýunça 4-nji orna eýelýär. Türkmen gazy bolsa geçen ýyl Eýranyň üstünden swap ralaşyklary arkaly Türkiýe akyp başlady. Türkiýanyň Aşgabatdaky elçisi orta we uzak möhletli çölgü tökmenine transkadar gaz geçirjisiniň gurulşyny çaltlandyrmagy açyk çağırış etdi. Emma hakyky çäklendirmeler bar. Deyip Epstein belleýär. Ol sözüni dowam etdirip seýlediydi. Türkmenistanyň ulanylmayan önümçilik kuwwatynyň uly bölegi Günorta Günnowurdaky galkynyş känine ýerleşýär. Bu bolsa Hazar kenaryndan uzakda. Türkmenistan Hytaýa gaz eksportyny 2 hisse köpeldip ýylda 65 milliard kubmetre ýetirmek borjuny ösüne aldy. Bu bolsa Türkmen gazy üçin Hytaý we Ýewropa islegleriniň arasyna göni bäsleşlik aňladýar. Bilermeniň pikirine görä türkmen gazy Ýewropa üçinçiliklerine ýylda takminan 5-15 milliard kubmetr möçberde üstasyr gaz geçirgisi arkaly möhüm goşant bolup biler. Emma ol Russiýadan ýa-da Katardan gelýän uly gowrumly üçinçiligi çalyşyp bilmez. Mundan başga da Türkmenistanyň öz siýasaty hem kämehal onuň eksport mümkinçiligini çäklendirýär. Masal üçin, importçylaryň gaz geçirjileri Türkmen serhedine çenli gurmagyny talap edýän serhede çenli eltmek siýasaty ören uly päsgelçilik bolup durýar. Diýip bilermen sözüne goşdy. Häzirki krizis 3-10 ýyllygyň dowamında memorandumlar derecesinden aňyra gitmedik. Transhazar gaz geçirjisi taslamasy üçin hem täze mümkinçiliklere açdy. Türkmenistanyň we Gazagystanyň gazyny Azerbaýjanyň we Gürjistanyň üstü bilen Türkiýe we ondan aňry beýleki ýurtlara ýetirmegi göz öňünde tutýan bu ugrun garşysynda Russiýa bilen Eýran isden çykyş edip gelýärdi. Taslama üçin bolsa öň bolşy ýaly häzirem pul ýok. Ýagdaý diňe Amerika tarapyndan geljek siýasy goldaw üýtgedipler. Bu hem maý goýjularyň töwekkülçilik baradaky hasaplamalarny hem-de Aşgabatyň geosiýasy ýagdaýyny üýtgeder. Şol bir wagtda Türkmenistan ýyllyk kuwwady 33 milliard kubmetr bolan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan ýagny top gaz geçirjisini öňe sürýär. Serhedawat Hırat böleginiň gurulşy 2026-njy ýylyň ahyryna çelini tamamlanmaly. Marşrutyň 91 kilometri eýam taýýarlanypdyr. Emma top başga ugra gönükdirilen taslama ol Ýewropa dälde Günorta Aziýa niýetlenendir. Mundan başga da onuň durmuşa geçirilmegi 2021-nji ýyldan bäri häkimetde duran Taliban sebäpli Awganistandaky durnuksyzlyk sebäpli hop astynda bolup biler. Dünýä ýurtlarynyň aglawaty Russiýadan başga bu güýji kanuny häkimet hökmünde ikrar etmeýär. Bilermenler Merkezi Aziýanyň uglivodorod üpçün edici hökmünde ornuny dürli baha berýärler. Tenis kapitalyň analitikleri Gazagystanyň aýratynda Hytaý üçin alternativ variant hökmünde ornuny güýçlendirýändigini nyktaýarlar. Ýewropa Komissiýasynyň 2026-njy ýyldaky meta barlygynda Azerbaýjan we Merkezi Aziýa gazy diversifikasiýalamagyň strategik taýdan möhüm çeşmeleri hökmünde görkezilýär. Bu krizis Merkezi Aziýanyň energiýa infrastrukturasynyň inni ýok bolan geosiýasy hakykata görä gurulanyny açyk görkezýär. Her bir iri eksport marşruty urşa çekilen ýa-da güýçli basyş astyndaky ýurtlardan Russiýanyň, Eýranyň ýa-da olaryň deňiz ýollaryna täsir edip bilýän sebäpleriniň içinden geçýär. Bir diňe bir turba geçirji bilen çözüp bolmayan ulgamlaýyn töwekkülçilikdir. Bu krizis strategik öwrülüşik pursatydyr. Emma Merkezi Aziýanyň ondan peýda görüp görmejekligi ýakyn 2-3 ýylda infrastruktura maýa goýumlary boýunça kabul ediljek kararlary doly bagly bolar. Diýip Joseph Epstein aýdýar. Ol mümkinçilik penjeresiniň hakyky üýtgeşmelere öwrülmegi üçin 3 serti görkezýär.
transhazar gaz geçirjisi konsepsiýa derejesinden guruluşyk tapgaryna geçmeli. Kazakstan KTK-dan daşgary eksport uğurlaryny diversifikasiýalaşdyrmaly we Gunwatar'ın ilkinji nowatda da Amerikan maýaty bu tewitdäki infrastruktura diňe täzirçilik taslamasy hökmünde däl. Eýtem strategiki ileri tutulýan uğur hökmünde garamaly. Tarihin görkezýäli krizis döwrüne başlanmadyk energiýa diversifikasiýasy taslamalary köplenç soň hem hiç wagt başlanmaýar. Deep Epstein sözünü jemledi.